Çarjowskiý geroý, Ýyrtyk naskili beçe, Çast wtaraýa. Aý, eý kanday sen düwene ýagşymysan? Ýagşy düwene özüň kanday ýagşymysan? Aý meni sorama düwene, izime bitde ýaman beçe düşüp ýöräpdi bara bezar etdi telefon nomeriňi ber, telefon nomeriňi ber diýip. Jillimi o beçe, kim o senden nomeriňi sorar tek? Eger nomeriňi bermeseň seni alyp gaçaman diýýä. Nime o fantastiski kino köp görüp meni alyp gaçar tek. Öýdäkilere aýtsam soň meniň kellemi iýdiler kaýda beşere çykarmadylar bilesenem zeňklere. Ýok munday terror etjek bolsa srazu öýündäkilere aýt indi gezek. Göremiz owa ýene bir gezek bispokoýit etse dedem aýdaman. Ine şu düwene ine şu meni bispokoýit beren beçe. Kim? Şumy? Ýa sen azadan tek turup men bilen gidesen, ýa bolmasa men seni alyp gaçaman azy. Alyp gaçasan az ýagşy. Sen kim meni alyp gaçar tek? Sen neşde buhanka ediň kyz alyp gaçar tek? Sen kim özüň? E sen agzyňy ýapsaňa. Böre gel. Börek. Börek Düwene kömek et elini aýyr elini aýyr aýyr düwenemden. Aý Şermet gül düwenemi alyp gaçdylar kömek ediňler. Hazır men ýyrtyk naskili beçä zona edin-de. Bulu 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 bulu. Bulu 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 bulu. Bulu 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 bulu. Alo. Eke meni podrugama bitte beçe kafeden ogurlap kaçdy. Kim ogurlap kaçdy seň döneňi? Sen kaýsy mikroýonda? Eke men uç punktda, kafeniň ady Zinka Gazinkak. Uç punktda Zinka Gazinkak? Bolupdy az baraman. Men geldim. Eke geldiňizmi? Düwenem ine şu ýerden alyp gaçdylar. Beçäniň üstünde nikanakan egin-başy bardy. Şo beçäniň üstünde gara kurtkasy bardy. Kellesinde hem şapka bardy. Şapkanyň öňünde Hugo Boss diýip durandy. Şapka originalmy toka bilinmän. Tak düşündim. Zato meniň şapkam original. Karoçe, meni eşit. Men ýarym sagatdan gelemen. Eger ýarym sagatdan gelmesem, ýene ýarym sagat garaş. Daway. Janym ekem, düwenemi getiriň içine. Sen maňa ere degsen, düşündiň? Men saňa ölsemem ere degmen, düşündiňmi? Sen meniň wkusumda emes. Meniň podrugam uj ýyrtyk naskili beçe zona edendir. Hazy gelsin göresen sen. 36-da ýyrtyk naskili gelsin, düşündiň? Hoç 37-de. Aha, ketdeleber kana. Hah, ana geldi özüýem. Men ýyrtyk naskili beçe. Sen ýyrtyk naskili, gekan. Sana hazy kömek edemem. Owa, men ýyrtyk naskili. Gep kilen muny, gep kilen ýyrtyk naskili beçe. Progib zyňyň gerek bolsa. Oldy ýyrtyk eken gurban janyň eken. Duhan etdiň gerek duh. Gel seni düweneňem al gidin. Düweneň garaşyp otypdy. Ana düweneňem getirdim. Kana. Düwene men geldim. Şermet gül geldi. Ýyrtyk naskili eke. Spasiba size kätde. Ne za što. A siz çesniki ýyrtyk naskilimi ili zamenýaýuşymy siz? Men nime zamenýaýuşy bolar tek men nime dermanmy? Koneşno men ýyrtyk naskili beçe çarjowskiý geroý. Dokazat ediň şto siz ýyrtyk naskili beçe. Onda naskima kara meniň. Ynandym ýyrtyk naskili beçe siz ekeniňiz. Maňa ere diýeýsemmi? Owa! Boldum-da, öýdäkilere aýdaman. Öýüňe saçak goýbersinler. Toýumyzy edeli onda janym. Hoş onda men öýdäkilere aýdyn, saçak gel otupdy diýip. O ýakynda toý bar onda. O, toý bar ýakynda.